Öweli işan Nesibi'nin ayetinde diýdiniz mi? Ova. Asol sizin babanız oluyor. Babam ova. Osan Sarışan Sarışan on babası olan. On Hıdırişan diyen var. Ol Krasnovat tarafta şu anda ölen o yanda. Onun atası ise Sarışan. Sarışan baba şol özüne bizim Orus bileme bilen gatnaşyk edip şöyle köpür saldıran. Şoň üçin ady galyp koýan. o ýansy näme könürgän. Könürgän ova. Sarışan baba diýerler. Şol ana şoň öz bonamçylygy bir ýanda. Näme tabi. Almalyň bäri onun nimesi var, o Türkmenistan çöska. Şöyle öyle vardır, şu Kahvalyasdagym şöyle ýatyr, okşam bilmem. Bizim babaň ozon Bektur Dişan baba nemede ýatyr, Aktawda, Kazakstanda. Aktawň şu Munguşlak diýende şöyle bir wagtlar çowdurlar ýaşan, böyle son göçkelen bäri bizim ata-babalarym son gaýdan. Şu ýanda ýaşap, o ýanda ýa-ni uruş bolup gazyk bul Bektur Dişan babaň nimesi ýürüýten nimesi historiýasy var. Bu nemede okak gelýär. Gidiyor o zaman bu giyce bana kadar Hıdırata duş gelip bana pata veriyor. Onu özden bilmiyor duş. O zaman bu giyce turup gidiyen böyle. Çıkıp yani itikaliye o zaman dağdan geliyor. O zaman atenesi bunu turizmalı deyip o zaman ne diyor? O sohbet din atası var. Dostu var ya şunu yani giyce bilir gidiyor şöyle deyip. Yani yatıp giyce uhlaman yakın izne çıkıyor diye. Varsa Allah'a bir gücüm var ekan gücüm yanına gel oturuyor. O zaman bir ente kuş gelip jykuldaşyp ýa-ni neme saýrap neme diýip ýa-ni. Onuň Bektur Dişan baba da şu sapak berer ýa-ni. Şo günde sapak alyp şu 40 saňgyş. O zaman bul öýde keramatly bir başlaýar. O zaman bul şu keramatly bolup demedim. O zaman muny goýsan okup ýa-ni git diýip o zaman muny hyýy neme medrese goýup berer ýa-ni. Fahrjan Pir diýen piri bolýar. Neme Arabistanda gelip okuýar nimede. Şonda okuýar we. Şonda magtym bolam şu ýöre bar ýa-mi? Maktumullu baranda Bektur Dişan baba gaýtykal ýa-mi? Şonda wagt şu Bektur babadan bir pata aljaktym. Onuň ýa kupledi. Bir gurpada galypdyr da şoň bir tapdyk emeller. Şu Bektur babany görülmedimi diýip şu Bektur babany şolum birligini bildirdi, güýçlüligini. Şonda bir pata aljaktym diýip baktym buldan öň adyny eşitýän ekende, adyny eşitip şu ýanda olsun. Giden soň gelýär, onuň şoňa goşky ýazýar Bektur Dişan diýip. Şoň bir güplerden emeller bir ýerde tapdylar bir ýamaňdan. O zaman şonum aldymdy ýa öňünden kakras neme bolsun diýip. Şoň aly bol gaýdan bizler aňyrýmyş şu Bektur Dişan babadan gaýdan o zaman bäri Sarışan baba göç gaýdan. Sarışan baba böyle göç gelen soň 5 tane ogly bolan nesatlyk maksymda bir atadan gaýdan. Wefa maksymda bir atadan gaýdan. Bizler bir atadan gaýdan.